Assalamu alaikum, mehriban dostlarımız, doganlarımız, müştoklarımız. Ne bugün Merdan Studiyan yalga geçirmeginde şahir dostumuz Kuat Yaz Muhammed filan söhbetleşip geçirýär. Kuada berilecek gıdıklı sorularımız, Kuada bile verecek gıdıklı cevapları önümüzde mehribanlar. Bizden alın, bir de tutmaş edin çünkü gıdıklı fırsatlar önümüzde. Salam Kuat. Salam. Oğumya dayılanı. Kuat. Özüm bilen tanıştırsan nerede doğuldum, näsinçi mektepde okudum? İlk ölene näme Nur Murat, ne şu gepleşene, sylar, hormatlar çağırın üçün köp sağ bolsun maýdan. Sağ ol. Näme özüm tanıştyrsam, Marw vilayatynyň Burgaw etrabynyň Göktepe geňeşliginde doğuldum. Ben de ikinci orta mektepde bilim aldım. Maşkalanda näçe doğum? Maşgalamda biz 5 doğum. Iňurlar men Näçe ýaşyňda şu şahirçilige döretüzük işine başlaşdym? Näme sebäp boldy? sebäp bolan zat esasy şol edebiýatda okuýardyk da, goşgular okuýardyk bolan bir hil özüne çekýärdi. Ondan kitaplar okap başladym, kitapxanalardan aýratyn kitap alyp esasy Kerim Gurbanefes we Gurban Nazar Edilfi, Berdi Nazar Hudaý Nazarfi şol kitaplarny okap başladym. Soň özümçe sada goşgular ýazyp başladym. Azkem goşgudan baş çykan soň atamyň ýanyna barlat ýadım. Ata şeýlen goşgu ýazdym, görüp berseň diýip. Olam aýdýady ine tola şu ýer bolany bir ýerde çalışmaly, täzeden ýazmaly, ýa düzeltmeli zat diýip. Başda iterge beren atam boldy. Soň Ne halifa atam bolýarda. hawa atam. Noldy? Näçe ýaşda goşgu bolşdyň? İlkinji goşgumy 6-njy sınıfda ýazdım. İlkinji döwreden goşguň ýadyňa düşýän. İlkinji döwreden goşgum köp goşgular ýazdyk. İlkinji döwreden goşgum ýadyma düşýär diýsem ýalňyşarym sebäbi köp goşgular ýazdyk. Halap dinlenen goşgumyň biri ýadyma düşýär. İlkinji halap dinlenen goşgum ýadyma düşýär. Onuň ady Akbal. Akbal. Bu durmuşa adam bolup ýylipdir. Haýyşym bar, görünmeýän pelege. Bir gün bagyt kuşum goňdursam egne uçurup zar etme, barza gelege. Dogry ýolum ýegrilige öwürme. Päk kalbyma pis garany degirme. Birden çäresizlik düşdi ýüregime. Duşar etme, başym nadan tilege. Işıkdan başga oda ýakma kalbymy. Öz perzendinim, öz oglum dep bilmeni. Geçer gider, durmaz ömür kerweni. Zar etme ýazynda barja kölege. Boljak işe çäre ýokdur näsegem. Awsy bar, aryn balyn asana. Her ädimi dogry diýip ätseňem ýalňyş bardyr. Ýapyş ýagşy dilege. Geçirin üstünden gülmekten sakla. İyiliň hakyny ýep, galmaktan sakla. Esas iki yüzlü bolmaktan sakla. Yaman diýip eşitilmäýin bulagy. Ýykma, öwünümdäki galran dagym. Ýakma kalbymdaky güllüden bagym. Söýýän diýip beýgran çağım. Gowşur kalbymdaky ýalgyz melege. Güler ýüzlü bakan zalymdan gory. Saglyk ber, sırkowly halymdan gory. Akyl ber, köp bilmiş alymdan gory. Şolar faýşymdyr. Ýal pelege. Sağ ol Kuat. Galamyň uji bolsun. Eşiňde üstünlük. Ýene bir soru. Özüňde halamaýan häsiýetin. Özümde halamayan häsiýetim. Menin kän adam özüm kän tanap bilen ok. Esasy senin kimliň aýdýan, seni tanadýan öz ilim bolup durýar. El dogrymaýsam men
kalamayan häsiýetime ýok. Doğru. Şuwa iyileşinne ödüňe şowluk getiren halym dinlenen goşgy näme goşgy? Esasan öz muştoklarymyň, öz ilmiň, men tanayan dostlarymyň, muştoklarymyň esasy söýüp dinlänleri yürekden çykan söz bilen dogonýaly. Goşgymy esasy halat dinlenýär. Doğru. Yerine etip berjämi? Dinleýijilerimiz şuňa goýan hadiýan tomuşyjylar. Yürekden çykan söz. Waltyndan çağlarsa da saçları ejem gözelligini ýitirenler. Yaran ähli hyzam hüýri bolsa da ejemde garnyna göterenler. Alsa da aýagym mukaddes kakan sen adam bolýança ýykylanlar. Şun dostundan gorluk güzel halatyň kakandan başgasy tapylanlar. Bagtyna algaman baýlyga algap söýüsün terk edip satylan kendir. Gurupy ýaşasan da özüňi allap ol seni arzuňa ýitirenler. Günleriň geçip dur, ýazgyda görä. Ölümde baý, garyp saýlanan däldir. Her bir ädimiňde äge bolmasaň geçen gün aýdyna aýlanan däldir. Dogonýaly. Gakar gazap ömrüň iýer. Yürek bolar dogonýaly. Ýumşatjagam hiç tapylmaz edil süýtüş dogonýaly. Sebäpsiz köp ağydarlar. Ajan suwly sogonýaly. Hiç kim baryp aran almaz edil süýtüş dogonýaly. Ejiz bolsaň köp ederler. Ýazym ýagşy ýaganýaly. Arkanda dik duran bolmaz edil süýtüş dogonýaly. Käýefede görmän gaty, gaýta ýylgyr ögenýaly. Bar wagty bar gadyryny bilen. Soň tapylmaz dogonýaly. Sağ ol Kubat. Kalamyň uçy ýetip bolsun. Durmuşyňda iň bir ýatdan çykmajak pursat, şatlyk pursat bolup geçenler, eger mümkin bolsa, gurrun bersen. Doğru gelipleşdim Murat. Hükman isenek adamda durmuşunu gaýgylygyny bolýar, şatlygyny bolýar. Şatlygyny diýende esasy adamyň ýadyndan çykmajak pursatlary ýadyna düşýärdi. İlkinji şatlykly ýadyna çykmajak pursatlaryň biri şol dokunsynda hazam göwrüň göterip ýadyndan çykmajak pursatlaryň biri bolan kakam aýlaşym kitap ýygynymy çap edip hökümet tarapyndan ýöne okaryýaly çap edip çykaryp getirip beripdi. Dokunsynda ýa-da goşgy ýygynylanmy. Şonu ýadyndan çykmajak bir şartly pursatlaryň biri bolupdy men şonu. Hiç ýeli ýadyndan çykaryp Doğru. Kuwa, şu gepleşigimiziň soňuna öýülmüş doktoryna näme arzular edip, näme aýdasyň gelýär? Näme Murat? Öýülmüş doktoryma esasy jan saglyk, janlar sag bolsun, başladyk bolsun. Ilmidama durmuşda işde üstünlük bagyt arzu edýän galbarsyda näme öz ýazýan goşgylarymyz bilen, şygyrlarymyz bilen begendirip halkymyza, ýylymyza lezzetdir durarsyp anandyrasym gelýär. Galbarsyda men dinleýän muştoklaryma köp sag bolsun maýdýan, janlar sag bolsun, ýene bir eder başladyk bolsun. Mehriban dostlarymyz, doganlarymyz, muştoklarymyz, ýaş şahirimiz bilen görünen söküp gepleşigimiz ýa-da gaýmyz şundan ibaret dinläniňiz üçin köp sag bolun.